Özünün täzeden-täze konditor önümlerini Zyýat Hil mukaddes Ramazan ayı münasibetli öz müşterilerine niyetleýär. Görüňde sevgi ýeňde süýjülik görýän anha şol tortlarymyz şeýlegem konditor önümlenmeli. Turkmenportalda doglaňyň ýa toý bolmalar anha mukaddes Ramazan aýyna orada aýyna agdaşarlarda sizin gereket taşaňyzda biziň konditor önümlenmeli ýagny Zyýat Hil dursa başga zat gerek gel. Hemem ýene bir zat şuna maýdaýyn. Bizden bary ýok. 150 manatlyk sowda işlenir. Ýagny bir zat targaňyzda 10 bahat 150 manatdan geçse eltip bermek hyzmatymyza bolupdyr. Onu näme Zyýat Hil'iň adyndan orada aýyna tüýsüregimizden gutlaýat. Mübarek bolsun, sadakalaňyzam kabul bolsun.